Fe amma we amma men utiye kitabehu bi şimalihi Emma ol ynsanlary ki, name-i amallary sol elden berlipdir. Fe yekulu ya leyteni lem ute kitabiye şonda efsus ýerdi. Lem ute kitabiye eý kaşke maňa kitap berilmedik bolsa-da, name berilýär perişdeleň üstünden gelýärler. We futihatis semau ebwaba asman gapy-gapy bolup ýarylýar, perişdeler etek inýär, name-i amal berýärler. Görse, jähennemi diýip ýazgyldy. We amma men utiye kitabehu bişimalihi emma ol bir erkek, ol bir zenany ki, oň name-i amaly sol elinden berlipdir. Bolýar. Allahu ekber. Cehennemi ýazyldy. Fe yekulu ya leyteni şonda aýtjak, eý efsus, eý kaş, lem ute kitabiye maňa kitap berilmedik bolsa-da, we lem edri ma hisabiye hesap kitabyň nämeligini bilmedik bolsam-da, ya leyteha dünýedäki zendigi ýadyna düşjek bolsam. Dünýedäki öleni ýadyna düşjek. Ýamaşadan dirilipdir. Meýdany mäşere getirýärler. Ýa leýteha, eý kaşke şu dünýedäki janym çykany kânetil kazyýa, şu ölüpde ölüp dinenim bolsady-da, öwrüläp dirilmedik bolsam-da, yzyndaky mal-garasy ýadyna düşjek. Mä agnä anni maliýe, meniň malym maňa hiç bir peýda bermedi. Il arasynda at, abraý, makam, mensep, mugyýeti ýadyna düşjek. Heleke anni sultaniýe, meniň başlyklygym, meniň marahym şuporym bir riýasat madarlygym hiç maňa bir peýda bermedi, hemmesi elden gitdi. Şeýle bir narap bolup iki dyzyny gujaklap durka, Allah tarapdan huzuhu, tutuň şony diýip aýdyljak. Irhamu, irhamu, rähm ediň maňa, maňa rähm ediň, maňa rähm ediň diýip gygyrjak hil eden erkeklerden perişdeler jogap berjek, Keýfe nerham, biz saňa näpol rähm etmeli? Erhamur rahimin saňa rähm etmännu, biz saňa näpol rähm etmeli? Huzuhu, tutuň, fegulluhu, daň, summel jahime sallu, cehennemiň içine oklaň, summe fi silsiletin zer'uha seb'une zira'an fesluku, soňram bir zynjyry ki, onuň ulakallygy 70 gez, şonda dolap, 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 Summe, ondan soň, summe nes, we nes, summe nesluku fi silsiletin zira, seb'une zira'an fesluku, cehenneme salyň diýip aýdyljak. Nämeden çürim? Hudaý zulm etdimi? Ýok. Innehu kana la yu'minu billahil azim. Şu azamatly Allahy ki, gijäni getirip du, gündizi getirip du, ýagyn ýagdyrýar, ýagyn durdýar, ýerden otlary gögertýär, Gijäni ulaltýar, gijäni gysgaltýar, gün dogurýar, aý kiçeltýär, aý ulaltýar, ýel ösdürýär, ynsany ýokdan bar etýär, miweleri direltýär. Şol Allaha, Innehu kana la yu'minu billahil azim. Şu azamatly Allaha muhlis dädi dedi. Muhlis dämişik, la yu'minu. Mu'min dämişdik. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Garyp gasar gözlemerdi diýip. Özümki bolsa bolýar. Feleyse lehul yevme hahuna hamim. Bu günüň oftada hiç bir dosty boljak ýa. Ve la ta'amun illa min ghislin. O cehennemiň iriňleri, çirkleri, peşewleri, zähretler akyp şeýle akar boljak. Şu ghislin, şondan başga zat ýok diýip. La ya'kuluhu illal hatiun. Ony günäkär adamlardan başga adamlar iýjek diýýär musulmanlar. Şol gün ynsan ýadyna düşer. Ýewme ýetezekkerul insan, ol bir gün iki ynsan özüne geljek. We enna lehu zikra, oňa näme peýda berjek? Emma name amal sag elden bolsa, we emma fe emma men utiye kitabehu bi yeminihi, emma ol bir erkek, ol zenany ki name amal sag elinden berlipdir. Fe yekul, aýtjakdyr. Ha diýjek diýär. Kuran şony teswire çekipdir. Ha, şeýle, gygyrjak diýip. Umukraw, alyň. Ukraw, ikraw kitabiýe, meniň kitabymy okyň. Inni zanantu, meniň ýagynym bar diýip. Enni mulakin hisabiýe, hesap kitabyň barlygyna. Fehuwe fi aýşetir radiýe, hemişe bir razyçylyk zendigide boljak. Kutufuha daniýe, jennete salynjak, jennetiň miweleri ýakynjak, aýdyljak, kulu weşrebu haniýe, baryň, Iýiň, gowara nuşy janyňyz bolsun, bima aslaftum fil aýýamil haliýe, dünýedäki çeken zähmetleriňiň barabaryna. Şu taýda musulman dogan, eger biziň maksadymyz ahyret bolsa, Pygamberimiz aýtýar, Men kânetil ahiretu hammehu, her kim maksady ahyret bolsa, Ja'alallahu ginahu fi kalbihi, Allah onuň baýlygyny ýüreginde goýar. Ondan soňra tamamy şoň muşkilatyn Allah tebarek we taala şemlehu tamam muşkilatlaryny iş perakende işlerini Allah taala asan eder. Emma ýok, we men we men her bir adamy ki onuň maksady dünýe bolsa diýe. Ja'alallahu fakrahu fi aýneýhi iki gözüniň arasynda garyplygy goýar, dünýeden gelmer, meger ol bir zady gelerken mukadder bolan zat geler diýe musulmanlar. Ondan şu taýdan. Maksadymyz ahyret bolsa, şonuň bereketini.